Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi Suýul Aşgabatda geçiriljek halkara sport ýarışlarynyň öňünden ingliz dilini gowy bilýän studentleri şugulçylygy taýýarlaýar. Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň sözlerine görä Türkmenabatdaky Seýitnazar Seýdi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň talipleriniň arasyndan saýlanyp alynan ýaşlar Aşgabada uradylyp halkara sport ýarışlarynda aýlyksyz terjimeçi we git hökmünde ulanýarlar. Aýdylmagyna görä taliplere daşary ýurtlardan gelen türünleri berk ýazarlamaga, olaryň telefonlarynda video ýazgy etmezliklerine, surat almazlyklaryna gözükçilik etmäge we gören esiden zatlaryna degisli edara gysgaly habar bermäge taýýarlaýarlar. Mahama geçen hepdäniň 1-nji gününden bäri institutda taýlanyp alynan 75 talip bilen okuw ýygnaklaryny geçirýär. Olary akylly telefonlarynyň käbir inçe tilsimlerini öwredýärler diýip institutyň mugallimläriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran mugallimiň sözlerine görä terjimeçi we git bolmaly studentleriň wezipesi daşary ýurtlardan gelen türgünlerden esiden zatlaryny gylyny gaçyrman habar bermeli we olary şäherde diňe öňünden keskitlenen ýerlere alyp barmaly. Bu ýagdaýlar dogrusunda Mahamanyň Lewap welaýaty boýunça idarasyndan we Seýitnazar Seýdi Mugallimçilik Institutundan resmi kommentariýa almak başartmady. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistan ýurda barmaga ruhsat berilenleri bir gözükçiliginiň astynda saklaýar. Türkmen howpsuzlyk gulluklarının daşary ýurtlarynyň ýanyna hamany git hökmünde ýürüýti şugullary berkidýändigi barada ozal hem habarlar peýda bolupdy. 2017-nji ýylda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş synoty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gelen günwatarly habar beriş terişleriniň wekili. Her bir jurnalistiň ýanynda iki tane syýahatçylyk ýol belediniň berkidilendigini, olaryň Mahamadaky öz kuratorlarynyň öňünde günde 3 keze kasabat bermelidigini, ýaşyrman açyk aýdandygyny, azatlygy anonimlik çertinde gurrun beripdi. Ol akkreditasiýa ruhsaty berilen jurnalistleriň köpsüne hatda ýarışlary suraty almaga we video düşürmäge ruhsat berilmändigini, özlerini paýtagyň daşyna çykmagyna, isleýän ýerlerine gitmegine hem ýol berilmändigini aýdypdy. Galy berse-de şol pursat oýunlaryň guramaçylary bu çäräni söhlelendirmek üçin daşary ýurtda jurnalistleriň ençemesini çagyran bolsalar hem soňu bilen olaryň bir näçetiniň akkreditasiýasyny elinden alypdylar. Şu ýyl Türkmenistanda geçirilmegi göz öňünde tutulýan halkara sport ýarışlarynyň arasynda 6-11 sentýabr aralygynda geçmeli tenis boýunça Davisin kubogynyň bir tapgary, şeýle hem 13-17 oktyabr aralygynda geçmeli velatrek boýunça dünýä çempionaty hem bar. Emma bellemeli ýeri Türkmen häkimetleri bu halkara ýarışlaryny koronavirus pandemiýasy sebäpli durly sport şäherleriniň şol sanda Tokiodaky Tomsk Olimpiya oýunlarynyň ykbalynyň doly kesitlenmedik döwre geçirmegi planlaşdyrýarlar. Ýatlatsak ilk başta 2020-nji ýylda Türkmenistanda geçirmegi göz öňünde tutulan durly halkara ýarışlary pandemiýa sebäpli olaryň guramaçylary tarapyndan başga sene we başga döwletlere geçirilipdi. Ýagny futsal boýunça Aziýa çempionatyny Kuweytde geçirmek, şeýle-de samba boýunça dünýä çempionatyny Serbiýada geçirmek kararyna gelinipdi. Şol bir wagtda mundan bir hepde ozal Türkmenistanyň saglyk ministri Nurmuhammed Amannipesow şu ýyl Aşgabatda eşek ýarışlary geljek daşary ýurtda turganlaryň onuň öz sözü bilen aýdylanda ýokunç kesellerden goranmaklary üçin olara sanjym geçiriljekdigini, munyň üçin hem hemme zerur serişdeleriň bardygyny öňe sürdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem ýurtda ulanmagyna yktyýar berilen Russiýanyň Sputnik V tanjymyny göz öňünde tutup, ýurtda birligi alynan tanjymyň bolandygyna garamazdan daşary ýurtda turganlaryň beýleki öňüne arys tanjymlaryna ýa-da beýleki serişdelere isleginiň bolmagynyň mümkindigini, soňa görä-de daşary ýurtdan geljek turganlaryň saýlamagy mümkinçiliginiň bolmalydygyny aýtdy we bu tanjymlaryň ähli görnüşleriniň mugat üçin ediljekdigini ma'lum etdi. Şol bir wagtda ýurdun öz içinde COVID-19 alamatlary aýtlar degisli bejergini almakda, keselhanalara ýerleşmekde, gerekli dermanlary satyn almakda, kä halatlarda höttesinden gelip bilmeýän kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Türkmen resmiýetleri ýurtda koronawirusyň iki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaby alynmagandygyny öňe sürmegine garamazdan, ýurtda barha köp adamyň wirusy ýolugýandygy, ondan helak bolýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Azatlygyň mardaky habarçysy Seýitin garawyň metrawyny daýhanlaryň öz arda ýazyp alan we ulanyp oturan potrat ýerlerini gezleýinlikde bekanun ýagdaýda satmaly bolýanlyklaryny, ýerimi eger men berdim diýýänliklaryny habar berýär. Bu maglumat döwlet dostlarynyň ýerleriň kärindeçileriniň
peýdalancylarynyň we eýeleriniň işini ýokary derejede guramak arkaly 2021-nji ýylda ýurt boýunça degişli meçherde paýta öndürilmegini üpçün etmek baradaky nowatda karary gol çeken wagtynyň ýerýanyna gawat geldi. Şu günler potrot ýerlerini satýan adamlar köpeldi. Häzir hiç bir ekin ekilmän duran 1 hektar potrot ýeri 3000 manatda halanýar. Ýöne buğday ekilen potrot ýerleriniň hektaryny 3000 manatdan satýan adamlar da az däl habarça etdi. Adamlar potrot ýerlerini satmaklarynyň sebäbini özleriniň maliýe kynçylyklary bilen düşünýärler. Olaryň pikirçe hökümet 2011-nji ýylda plandan artyk öndürilen önümleri birjada satmagy mümkinçilik berip, adamlaryň elini azyk agyna ýeter ýaly edenden soň daýhanlaryň hal ýagdaýyny düýpden seretmedi. Olar häzirki şertlerde potrot ýerlerini ulanmagyň tassan mümkin näligini aýdýarlar. Başga bir ýeriniň ýerini ulanmaga alýan daýhanlaryň esas kynçylyklarynyň biri suw problematy bilen bagly. Suw nasoslary ýygy-ýygydan döwülýär we olary bejermek üçin adamlardan pul çöpleýärler. Elbetde, nasos bejerilenden soň suw ýetse daýhanlar muňa da razy. Emma suw ilki guruply hojalyklaryň potrotyna tutulýar diýip habarçy bilen gürleşen daýhan aýtdy. Onun sözlerine göre ilki suw nowatly tutulmaly ýerler. Emma soň nowat bozulýar. Potrotumyň üstünden suw geçip dur. Emma bize suw açmak gadagan. Sebäbi suwy ilki häkimlikde, hukuk goraýjy edaralarda ýa Aşgabatda uly işdi işleýän garnasy bolan potrotçular alýar. Bide gerek getýänçe ýa nasos täzeden näwler ýa-da ýapdy suw utarýar diýip garawy etrawynyň ýaşaýjysy aýtdy. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleri ýurtda dowam edýän edenetdirlikleriň daýhan hojalyklaryna salýan agramynyň ýyl-ýyldan agralýanlygyny, emma häkimetleriň bu mesele baş galdyrman diňe plan oldurmagy çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä potrotçularyň güni meninki bolsun ýerýärler. Olar otow, yekelemi işler üçin hakyna adam tutýar. Çağalar bilen sowuk ýa ysy diýmän işleýär. Paýta ýygymy döwrüne tutuş hojalygy bilen ýerlerden agşama senli işläp, köplenç öýlerine gaýtman potrot ýerlerini ýatyp galýan adamlar hem azlar. Kynçylar ýurtdaky sosial adalatsızlyklaryň aglawy daýhan hojalyklaryny guruply maşgalalar diýilýänleriň garşysynda hemişe ejil haly salýanlygyny aýdýarlar. Biz beýleki guruply hojalyklardan köp işlemesek az iş etmeýäris. Emma wagtyny suw tutup bilmän ýerlerimizi eýgermeýän adam bolup galýar. Altıklarymyzyň ýaşyndaky resmilerden gep çekip hiç jogap berip bilmän dymmaly bolýar diýip azatlyk bilen gürleşen daýhan aýtdy. Gaz, suw, elektrik tog üçin pul sorap gelýärler. Desine tölemeseň gazyny kesjek diýerler diýip ýerini satýan potrotçy onuň puluny syrkawlan aýalyna we awtygyna derman almakçydygyny, häzir öýlerini uňaş beşermäge ýagdaýynyň ýokdugyny görüň berdi. Häzir biri 4 hektar potrot ýerimi 8000 manada alaýyn diýär. Her hektaryny 2000 manat bolýar. Emma azygym bolsa gymmat satasym gelýär. Sebäbi bu ýere ejem kakam diýerke çağalykdan keredip başladym diýip potrot ýerini satýan daýhan öz ýagdaýyny düşünürdi. Garawy etrawyna 40 ýyl bugrak daýhançylyk eden raýat potrot ýeriniň elden gidýänini gynanýanlygyny, ýöne häzir guruply hojalyklaryň ýerlerini seredip, suw tutup, oto otap, paýta ýygyp, gün görmese başga çykalgasynyň galmanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň 22-nji ýanwarda gol çeken kararyna laýyklykda öňki ýyllarda bolşýaly ýene bir gezek resmileri daýhanlary dökün, tehnika we suw bilen üpçün etmek tawsarly. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda towuk ýumurtkasynyň getmezçiligi ýene-de güýçlendi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky günlerde ýumurtka 2-3 günden bir gezek satylýar, emma adamlar onuň birden satylyp başlanmagyny tama edip dukanlaryň daşynda garaşyp durýarlar. Aşgabatyň dukanlarynda ýumurtka indi seýrek bolýar. Paýtagtyň dukanlary her 2-3 günden bir gezek ýumurtka satýarlar. Ýumurtka sowdasy 10-15 minutyň içinde amalaşyrlar, azyk tiz gutaryp galýar. Şu sebäpden alyjylar her gün şäher dukanlaryna baryp görýärler.
we satuwda yumurtkanyň ýokdugyna garamazdan nowata durýarlar. 28-nji ýanwarda 42-nji dukanda yumurtka peýda boldy. Satuw 5 minut dowam etdi. 14:50-de başlandy we 14:55-de yumurtka gutaran soň tamamlandy. Adam başına 11 sany yumurtkany 5 manada satdylar. Şol gün ortadan 32-nji dukanda yumurtkany satyp başladylar. Satuw 17:25-de başlandy we Söwda leytenant derejesindäki polisiýa işgäri tarapyndan gözegçilik edildi. Bu arada habar berýän Azatlyň habarçylary adamlaryň dukanlaryň öňünde daňdandan bäri garaşyp duranlygyny aýtdylar. Polisiýa işgärleri nowaty iki hatara böldüler. Aýallary we erkekleri aýra topara düzdüler. Gedek-gedegine 5 erkek adamy we soň 5 aýal maşgalany dukana saldylar diýip alyjylaryň bir Azatlyga gurrun berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä bir gün öň 42-nji dukanda yumurtka akşam saat 22:00-da başlanyp tiz gutarypdyr. Satyjynyň yumurtkanyň şol gün dukanda satylmajagyny aýtmagyna garamazdan nowata durmagyny dowam etdiren adamlar gytgarydy satyn alyp bilipdir. Emma şol gün başga dukanda garaşylan hem bolsa yumurtka getirilmändir. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä paýtagtda yumurtka ýetmezçiligi bilen bagly dören häzirki ýagdaý täze ýylyň başyndan bäri dowam edýär. Ondan öň adatça yumurtka daň bilen satylýardy. Her adam başyna 11 sany yumurtka berilýärdi. Hususy dukanlarda yumurtkanyň bahasy döwlet dukanlaryndan 4 ýokary. Soňky hepdelerde çörek ýetmezçiligi hem güýçlendi. Ýurdun gündorundaky Lebap vilayatynyň käbir dukanlarynda her maşgala diňe 2 çörekden satyldy. Lebapdaky habarçymyzyň 21-nji ýanwarda aýdyşýaly satuwda yumurtka, ýag we tok butlary ýaly önümler bolsa asla bolmandyr. Aşgabatyň dukanlarynyň satyjylary häzirki wagtda yumurtka satuwynyň wagtyny ma'lum etmeýärler. Şol wagtyň özünde de häkimetler zerur azyk satyn almak umydy bilen dukanlara ýygnanýan adamlary dargatmagyny dowam etdirýär. Yumurtka, şeker, ösümlik ýagy, towuk butlary, un we çörek alyjylar tarapyndan iň köp talap edilýän azyk önümlerdir. Bu esasy azyk önümleri döwlet dukanlarynyň tekçelerinde duýdansyz we seýrek peýda bolýar. Bu ýagdaýda bagty çüwen alyjylar gysgaly öz ýakynlaryna habar bermäge howluk ýarlar. Şeýlelik bilen Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda giýje gündiýiň dowamında ullakan nowatlar saklanýar, käbir halatlarda sanawlar düzülýär. Türkmenistanyň ilaty ençime ýyl bäri esasy azyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Azyk krizisi owy ýerlerinde hatam duýulýar. Un we ýag birnäçe aýlap owy dukanlaryna eltilmeýär. Bu bolsa ýerli ilaty şäherlere we sebit merkezlerine baryp azyk gözlemäge mejbur edýär. Käbir regionlarda çörek maşgala gıdalarynyň sanyny tasdikleýän resmi nama esasında satylýar. Bu resmi namalar yerli dolandyryş edaralary tarapyndan berilýär. Jaýyň ýolbaşçylary öz gezeginde bu resmi namalary bermek üçin ýaşaýjylardan gaz, suw we elektrik energiýasy üçin tölekleriň kwitansiýalaryny talap edýärler. Ýöne gaz, suw we elektrik bilen üpçün edýän edaralardan kwitansiýa almadan ozal jaý dolandyryş edarasyndan ýaşaýyş hakyndaky resmi namany almaly. Şeýlelik bilen agyrlaşýan ykdysady krizis bankomatlarda naqd pul ýetmezçiligi we işsizlik zerarly maddi kynçylyklary uçuran köp adam hatda çörek alyp bilmeýär we çykgynsyz ýagdaýa düşýär. Ýurdun häkimetleri ykdysady kynçylyklaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri azy üpçünçiliginiň ýokary derejede berjaý edilişi barada gündelik esasda hatabat berýärler. Insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy guramalarynyň aýdyşýaly, Türkmenistanyň öz ýylatyna ykdysady we sosial kömek bermek üçin hiç hili strategiýasynyň ýokdugy, halkyň el ýeterli azyk önümleri bilen üpçün edilmeýänligi Türkmen hökümetiniň ýylatyň zerur durmuş derejesini hem azyk hukugyny üpçün etmek baradaky halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligini aňladýar.